Adam bedeninde azab olsa, merizçilik bolsa, ayağı ağrıyar, diz ağrıyar, bil ağrıyar, ya içinde bir narahatçılık var, ya kellesi ağrıysa, öz içerisine ya doktora, ya tebibe, ya geliyen sorayan adamların arasında mene şizirik narahatçılığım ma deyip aytmağın işgali yokmuş. Onu naşkurluk mukadimellerle. Gör enemiz Hazreti Ayşa'nın Peygamberimiz men kellem ağrıyar diye. Hay kellem ağırsa aytma, sabretti otur diýmendir. Belki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydypdyr, bel ana wa ra'sa. Belki men kellem senkiden meter ağrıyar, waq kellem aýdypdyr. Türkmenin bir aýdýan kefi wa halis dinin aýdýan zat şu. O da Türkmen näme diye bir Türkmen meriz hal bolsa, ay men näşkürlügi aýdamak diye. Yönü diye falan ýagdaý men üstüme düşüp ötýär diye. Dogry dinin ijada beren ýagdaý iş. Men alan misalyny aýtyp bereyim. Men näşkürlügi edemek diye Hudaý Taala diye. Şikayet edemek, zeyrenemek Allah'a diye. Yönü şizirik ýagdaýym, şizirik ýynçylygıma ba diye. Ya merizçilikden, ya algıveriden, ya zindigisinde, yaşayışında kıyınçılıktan bu zatları birine aytmak, hey sen aytsan dereceğin adalar hadip olacak derler. Sen çoğabın adalar hadip olacak derler. Emme belli zat kim bir adam bidirek edip aytsa, men başımdan şuna rahatçılık savulmadı bir zat deyip bidirek edip Allah'ın kadarına narezayet bolup, radi dayanak bolup, qaharlen aytsa o belli zat ol bidirekdigi. Indi bir misal aýdaýyn. Hazreti Ahmed ibn Hanbal ehli sünnette 4 mezhep başyň miri. Fiqh Hanbali'de İmam Ahmed ibn Hanbal marizmiş, düşükte yatanmış. Bir şu zamanı bir alim, bir tebib şonu soramanı vardır. فقلت كيف تجدك؟ فقال أنا بعين الله عز وجل. Ahmed ibn Hanbal'ı soramana vardım ve sordum, necre halın dedim. Ahmed ibn Hanbal aydıptır, Allah'ın özü hazır nazır da deyiptir, bol ya da deyiptir. Derdini aytmandır. Hudayva da bolor deyiptir. Ohum bir tebib alim adam Ahmed ibn Hanbal'ın sonra yani yanından turdum ve Hazreti Bişir diyen evliya adam, öz zamanı veli adam, büyük insan, o da mariz yatıydı düşüktü, onu soramana bardım diye. فَقُلْتُ كَيْفَ تَجِدُكَ؟ قال أحمد الله تعالى إليك أجد كذا onu ol büyük pir evliya adam soramana varamda necre halın dedim. Onu ol evliya adam aytti, Allah'a naşkura de, Allah'a şükür etýän dipdir. Yönü men şu dertleme, şu narahatçılıklama ba dipdir. Ene bir derdin aydypdyr. Oğlum bu alim tebib menden sorapdyr. Sen men falan derdim ma diýip aýtýan, naşkürlük bolmaýarmy dipdir. Indi şondan jogap eşitjek bolýar. Onda Hazreti Bişr aydypdyr, an İbn Mes'ud radıyallahu anh, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان الشكر قبل الشكوى فليس بشك. إن ينقتبيب عالم آدم مريض يتن بشر حافيدن ثورابتر ناجر حالن ديب o da aydıptır naşkura değerliptir Allah'a şükür deyiptir yönü men şu derdime ba deyiptir ohum tebib aydıptır seni şu dertlen aytmak naşkurluk değme deyiptir o pir de aydıptır ol evliya adam da Resulullah Aleyhisselam'dan mübarek hadis var deyiptir Peygamberimiz aydıptır eğer derdin aytmakan Hudaýa şükür men naşkura de mene derdim falan deyip aytmak günahkarçılık değerlip Peygamberin sözü barahim deyiptir. Ohum bir alim adam aytýar, men ýanyndan turup yeni öňkü Ahmed ibn Hanbal'ın ýanyna bardım diye. Ona barıp aytdım diye, Bişr Hafi'nin soramana baramda Allah'a naşkura del yönüş derdim ma diýdi.
Şu barada da Peygamberimizden mübarek söz getirdi, hadis getirdi diýdim. Ahmed ibn Hanbal wagt ola jedil adamsy dädi. Ola hakyň ýydynny, amalyň ýydynny, ihlasyn ýydynny her kimden eşitselerdi. Menden demeýlek şeýtjek diýerin onu diýipdir. Indi melek kim soramana varsa Allah'a men naşkura da diýmişdik. Ýöne aýdam adam bolsa mene bir oňmaýan ýagdaýymma aýagymda ýa diýdimde ýa bilimde diýip aýtýanmışdy. Mene türkmenine bir bolýan ýagdaýda meri hal bolsa, "Yo Hudaýa şükür halim gow, naşkür de ýöne falan ýerimde bir azaba, sowgat bar" diýip aýdylýan. Ine bila bir uly ders boldy. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam men kellam agriya diýip aýtýanyň ulamalyň aýdýan dersi.